Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Bizim bu edekki temama Bay Kaka, Garip Kaka. Avtory Robert Kiyosaki. Birinci bölüm. Bay Kaka, Garip Kaka. Mektepde pul nähili ulanmalydygyny öwretmeýärler. Çağlara bilim öwredenden çäre gatnaşdyranyň ňeňil bolýar. Şonuň üçin bu bilen enatalar meşgullanmaly. Eger olar şey etmeseler, onda çağa bilimsiz eser. Ýöne beýdise oku gerek däl diýdigimiz däller. Okum çağanyň ösüşi bilim tarapyndan gerekdir. Şonuň üçin mekteplerde gowy işgär saýlap alynýar. Ikinciden mektep medeniýet uğruny ýapýar. Üçüncüden olsa köpler üçin mektep bilimiň soňky derejesi bolup durýar. A köpet üçin olsa tersine başlanajak. Şonuň üçin eger okuwçy mektepde bäşlige okap guturup şadytnamasyny alsa, onda ol gowy işe girip biler. Ýöne şonda da orta bilimde galar. Sebäbi diýende pul nädip ulanmagy bilmeýär. Köp adamlar utulmakdan gorkarlar. Şonuň üçin olar hiç wagt utuşda bolmaýarlar. Muňa da mektep günäkär. Mektepde ýalňyşlygyň gowy dälligini, onuň üçin jeza berilýänini öwredýär. Aslynda oýlanyp görsek, adamlar ýalňyşlygyň üstünde ýeşeýär. Garip adamlar gaharjanlygyň bar sebäbi köp pul gazanmakda diýip bolýar. Şonuň üçin özüne her hili bahanalar gözleýärler. Menin tek ýaş, ýa-da men isleýän wagtym baý bolup bilerin, häzir gerek däl, özüňe meňleşler. Ýöne şeýle bahanalar bilen adam özüni gymmat dolan esasy zady wagtyny ýitirýär. Adam pul gazanmagy näçe geç öwrense, şonça da az gazanýar. Birinji orunda hemişe öz bilimiňizi goýun. Sebäbi siziň aňyz pikirlenme üçin esas serişde bolup hyzmat edýär. Pul tarapdan garaşsyz bolmak üçin biz hökman pikirimizi anamyzy ýetgetmeli. Bir zada ananyp başgaça pikirlenmek barda kitapda dolugyny ýazylar. Kanalymyzda video sanma. Meselem baý adam egerde ähli pullaryny ýitiren wagtynda özüniň öňkü durmuşa gelmek üçin ýeni çykalgasyny gözläp başlar. A garip adam bolsa hiç zat etmeli. Sebäbi ol häzir nähil ýagdaýda bolsa şol durmuşa öwrenşen. Eger de ona 1 milyon pul berseň de 1 ýyldan soň öňküligi bolar. Onuň şol garipligi bolar. Garip bilen baýyň esas tapaguty, garipler başgalaryň elini işlemek üçin okýarlar. A baýlar bolsa köp pul gazanmak üçin işleýär. Ikinji bölüm. Baýlar pul bilen işlemeýär. Haçan adam belli bir maksadyna ýetmese, öz aýlyk berilýän işde işläp, öýe gelip telewizoryň öňünde diwanna ýatsa, onun ol günäni aýalynyň başlygyndan ýa-da isleýän adamdan görüp biler. Ýöne özüni günäkärlemez. Käwagt adamlar pul meselesini çözjek bolup gudurata garaşýarlar. Maksady okkunly adamlar bolsa, öňe gitmek üçin her gün görüşýärler. Olar köpräk pul gazanyp, onu hem maýa goýup, ýeni köpräk pul gazanmak üçin okaýarlar. Şeýle adamlar öz mali meselelerini öldürü çözüp bilýärler. Käbir adamlar özüniň gowy wagtlaryny pul gazanmak üçin isleýär. Soňunda şol pulu gerekmejek zatlary satyn alýarlar. Netijede hiç sarsız alýarlar. Olaryň näçe gazanýanyny ähmiýetsiz. Şeýle adamlar aýlykdan innika aýlyga çenli ýaşaýar. Ýa-da kredit alýar. Haçan olar her gerek pul alanda özleri bilmezden kardyny ýene köpeltýärler. Misal edip lotereýa oýunçylaryny alaýar. Başda garip bolup birden baýap ýene garipliga düşýärler. Şoň üçin esas zat sende näçe puluň barlygy däl, seniň şol pullary taşytly we peýdal ulanyp bilmegni. Bilimiň barlygynak iş bu uzak möhletliň meseleleri çözmek üçin wagtlaýynça çözülýär. İşde maýa goýmak üçin birinji aýlyň goýsaň bolýar. Ýöne köp ýalňyşyp gyska ýol saýlýar. Olar nädip kardylar töläp bolar, ýa-da nädip dostlar bilen piw içip bolar diýip pikir edýär. Olar hiç haçan özünden soramaýarlar. Nädip pul gazanyp, şol gazanan pullaryň üstüne işlemeli diýip. Nirde haçan işläňizde tapagy ýok. Siz özüňizden soramaly. Ýöne nädip pul gazanyp bilerin. Şonda siziň aňyz ünsörmedik çykalgany görkezler. Meselem siz avtomexanik işiňizden daşary, siz awtology näil bejerýäňizi video alyp bilersiňiz. Şeýdip bir işte işlemek bilen siz hem maşyn bejeriňizden hem öwredici videolaryň üstü bilen ýene köp pul gazanyp bilersiňiz.
Şeýle videolaryňyzy YouTube'a goýup ýa-da diske ýazdyryp satyp bilersiňiz. Ýene-de gowçy pikirlen mundan başga da köp pul gazanmagyň ýollaryny tapyp bilersiňiz. 3-nji bölüm. Maliýe bölüminiň bilimini näme üçin öwrenmeli? Her bir jaýyň bir tondan düýü bolşy ýaly. Pul gazanýan adamyň da birinji orunda maliýe bilimi bolmaly. Eger de onsuz adam işlese, baýa bilmeli. Sebäbi näde edilişini, işlemelisini bilen. Şoň üçin hem adam ýaşlygyndan käbir düzgünleri bilmeli. Ol pulun aktiv, has orsa beýik derejesini we passiv, pes derejesini bilmeli. Baýlar esasan aktiv, beýik derejesini saýlap alýar. Garip we orta derejedäki adamlar passiv, pes derejesini alýar. Aktiv daklara girdeji gelýär, a passiv daklara çykdaji. Gelin bu ýagdaý gariplarda nähilligini görelim. Olarda girdejide diňe aýlyk hak durýar. Açykdaji bolsa karlar, iýi içkiler, eýneşikler, göwün açmaklyk, syýahat etmeklik gerek. Passivde biz kredit, ipoteka, öý, awtolov karlary görüp bilýäris. Aktivde bolsa hiç zat ýokdur. A baý adamda bolsa aktivde aksiýa, biletler, emlek, hususy ýetçilik bularyň barysy girdejini köpeltýär. Şeýdip bolar girdeje peýdalary, pul götürümleri, arenda bilen girdejileri, awtorlyk haklary goşýarlar. Garip adam öz öýüni iň ul aktiv hasaplap biler. Aslynda bolsa olanyň üçin passiv. Sebäbi öý özüni köp pul harçlanmagyny talap edýär. Bu ýere kredit, nalog, ýagny salyk, remont, ýagny bejerigi, kommunal hyzmatlary girer. Ýa-da gelin pişik alalym. Pişige iýmit tareka çykdajylary, veterinar hyzmatlary we başga da bir näçe gerekli zatlar etýär. Eger siz pişiň videosyny YouTube'a goýup ondan girdeji gazanmaýan bolsaňyz, onda ol siz üçin passiv. Baý adamlar passiwe degişli zat almak üçin ilki bilen aktivden geljek girdejiň passivden çykjak çykdagynyň üstüni ýapýarlar. Aktiv olarda hemişe passiwe görä köp. Şonuň üçin hem ýitini ýitirmelik üçin hemişe aktivde bolun. Ýene aktive bir näçe misallar ýetirip bolar. Sizin gatnaşmagyňyz zerur bolmadyk biznes, aksiýalar, biletler, pifler, girdejiň hasaplayan emlekler, hususy ýetçilikden awtorlyk hak, girdejiler we başga girdeji getirýän ulgamlar. Meselem sosial ulgamlarda goýulan reklamalar. Maliýe bilimini bilmek üçin siz 4 ulgamy bilmeliňiz. Birinciden buhalteriýa hasaplary. Siz bu ýerde maliýe deriňewlerini öwrenip, biznesiň peýda, zyanyny bilip bilersiňiz. İkinciden maýa goýum. Pulun kömegi bilen pul gazanmagy öwredýän alymdyr. Üçüncü söwda düşünjesi. İslew we teklip, ilmi maýa goýum bilen ekonomika düşünjesi. Meselem Coca-Cola'ny adamlar köp alarmy ýa-da oňa bolan islew pese gaçarmy? Ýa-da gaçsa şoňa pul maýa goýmak hökmanmy? Dördüncü ykdysaty kanunlary bilmek. Dördüncü bölüm. Baýlar köp pul döredýärler. Häzirki wagtda köp adamlar köne pikir bilen ýaşarlar. Soňam öz çağalaryna şol pikiri öwredýärler. 40 ýyl mundan öňkü pikiri sen gowjy oko. Gowjy okusaň, gowjy işe girip bilersiň diýerler. Ýöne häzirki wagtda bu pikirleň onçakly geregi ýok. Egerde kim şol pikirler bilen ýürýän bolsa, baýap bilmez. Gazanyp biläjek zehinler köp. Sebäbi olar öz zehinini nädip satyp bolýanlygyny bilen oklar. Oň üçin bir talant ýeterlikli däl. Diňe söwda bilen marketing bilseler boldy. Soňalar öz zähmetini tiz wagtda satyp gowja girdeji gazanyp bilerler. Egerde siz olara şeýdip aýtsaňyz, onda olar siz bilen alalaşmak we satyjylaryň barysy ýalançy, kezap diýerler. Olara bu bilim gerek däl diýen pikir bar. Ýöne bu pikir ýalňyş we onu düzeltmeli. Bolduça netijede olar öz zähmetini dowam etdirerler. Ýöne olar zähmetini kitap ýa-da disk görnüşinde satylyşyny bilmezler. Emlägi arzan bahatan gowy satyn almak üçin onu boldugundan karda düşenleň söwda nokatlarynyň gözlemeli. Käwagtlar öýü ýaşaýyş jaýlaryna ýa-da emlägi
Sewda nokotlarından 2 hisse arzan alıp bolýar. Soň ony 20-30 götürüm öz bahasyndan arzan satyp bolar. Gelin netije sizin girdijiňiz bolar. 5-nji bölüm. Kıyınçılığın nädip ýemip geçmeli. Käwagtlar adamlar maliýe awraýy etmäge päskel berýän kıyınçylyklara duçar bolýarlar. Birinji gorkuy. Pul ýitirmekden gorkmak ýadyňyza salyň. İslenlik baý adam durmuşynda pul ýitirendir. Garip adamlar bolsa pul ýitirmekden gorkup puluny maýa goýmaýarlar we netijede hiç tasyr galýarlar. Egerde maýa goýmany goýmak isleseňiz, onu ağzından 3 ýyllyk edin. Näçe köp ýyly goýsaňyz howpsuz bolar. İkinji şübhe. Biz käwagt hiç zat başa barmaz diýip şübhelenýäris we özüňe sorag berýär. Eger birden maýa goýum goýanmazdan soň ekonomikada pese düşüşlük bolsa we tanşyň seni has hem gorkudýar. Munyň ýanynda baş goşma diýip netijede bizim şübhemiz bizi gorkudyp taşlaýar we hiç zat etmeýär we durmuş we mümkinçilikler bizim gapitalymyzdan geçip gitýändigini görýär. Egerde siz bir zatdan şübhelenýän bolsaňyz, onda ony ekonomikadan başa çykmaýanlardan sorama. Özüňiz gowja seljerip öz ýerlerine goýmany başaryň. Üçüncüden ýaltalyk. Baý adamlar hiç kaçan edip bilmeýän diýip aýtmaýarlar. Sebäbi muny içiňdäki ýaltalyk aýtdyrýar. Özüňe bir zat ruhsat etmek üçin siz hökman bir zat etmeli. Baý kaka çağalaryny men nädip muny özüne ruhsat edip bilerin diýip ýatman talap edipdir. Şeýle ýagdaýda beýni şol soraga jogap gözlemek üçin işe girişýär. Biziň içimizde ruh bilen aň hemişe iki taraplayın görüşü gidýär. Meselem, ruh bize ılgamagy gitmegi aýdýar. Aňyz bolsa buňlukça ýagda oduňyzy aýdýar. Bu her ýerdek şeýle. Ýene ruh aýdýar, pul gazanmak üçin bir zatlar etmeli. Oňa aň jogap berýär. İslen wagtyň baýap bolar. Häzir bolsa diýinja. 4-nji kynçylyk ulumsuluk. Eger bir ýerine düşünmeýän bolsaň, hünärmen tap, şondan maslahat alyp yetmeýän ýerleriňizi goşup bilersiňiz. Ýa-da şoňa deýişli kitap tapyň. Ýöne köp adam özüniň zat bilmeýänligini boýna alasy gelmeýär. Olar başga da täze zat öwrenmekde islemeýärler. Ine şonuň bilen temamyz soňlaýar dostlar. Ine size sorag. Öňümizde gören 4 burçluklara haýsy sanlar goýamyzda meseleniň jogaby çykar. Jogabyn dostlar tesirde ýazyp belläp geçiň. Nesip bolsa ýeňjini inniki temamyzda agzap geçer. Egerde temamyz göwnüňizden turan bolsa, onda maňa agzap bolup jaňjaga basyp dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutma. Ýene görüşýänçe sag bolun.